üçün canına sağ olsun. Ir bilen oýanýan öýüň yer we yer. Keypin kök. Canın sağ Hudaýa şükür. Goňşuňdan bir dertliň nalasy gelýär. Şonu näme hakda edersiň pikir? Öýüňdäki ajap sapa hakdamy? Ya şol dertlägerek sapa hakdamy? Anha bir edara başlygy dostum. Ikiňin içerdeki kir, kapıda 40 adam arasy otyr. Şonu näme hakda edersiň pikir? Dostlukdaky täsin gudrat hakdamy? Ya da kapıdaky nowat hakdamy? Saklanma kapıyında kerpiçli maşinin şoförü bir oğru mekir, yarpı vaqatını alay şunniye, şunnu näme hakda edersin pikir, cüýüňe bäkbitli ardan hakdamy, ya kelle bäkbitli başdan hakdamy. Anha et dukany, satyjy goňşuýyň, saýlap tesip taňa bir buğdy berer. Ýylyňda kawulda gaty oňur, şunnu näme hakda edersin pikir, özüňe edilen hezzet hakdamy. Ya iyili çürkoyan ülpet taktamy. Baryar köçe bilen maýyp wetaran. Diňe maýymam däl bir özüm sokur. Sen bolsa wol danlap barýarsyň, şonda näme hakda edersiň pikir. Öz ornuň, öz wolgaň ömrüň hakdamy? Ya şol wolga ýetiren peýman hakda?